Marynyň orta mekdeplerinde köp sanly ýokary klas okuwçylary soňky wagtlarda okuwa gatnaman dürli işlerde zähmet çekýär. Şu günler Marynyň orta mekdepleriniň gyşgy diň çalyşdaky ýokary klas okuwçylary soňky wagtlarda okuwa barman hojalygyň maddi ýagdaýyna kömek bermek üçin dürli işlerde zähmet çekýärler. Bu barada Mary welaýatynyň merkezi şäherindäki ýagdaýlary boýunça Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Mysal üçin şäherdäki awtoýollarda okuwçy oglalaryň işleýänligini görmek bolýar. Olar awtowlagyň içini we daşyny 20 manada, diňe daşyny 10 manada ýuwup berýärler. Gazanan pullarynyň ýarysyny ýuwulganyň eýesine bermeli bolýarlar diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä çağalaryň howstarlary olaryň okuwa gatnaman zähmet çekmegine garşylyk görkezmeýär. Enatalar çağalaryň işlemegine garşy däl, sebäbi olaryň hojalyk ýagdaýlary kyn. Okuwa hepdede 1 sagat baryp gaýdýarlar diýip habarçy ençeme yerli ýaşaýjynyň sözlerine salgylandy. Onuň maglumatlaryna görä okuwçylary mektebe gatnamagy höwüslendirýän sebäp ýok. Olaryň orta bilim hakyndaky şahadatnamalaryna pes baha goýulmak ähtimallygy hem okuwçylary okuwa gatnamagy itermeýär. Habarçy dürli işlerde zähmet çekýän orta mekdepleriň ençeme ýokary klas okuwçylary bilen gurrundeş boldy. Olary siz attestat alanyňyzda bahalaryňyza täsir etmedimi diýsem okuwçy oglanjyk ýokary okuwçyna girmäge pulumyz ýok. Şol sebäpden attestat meniň üçin ýöne bir gaty kagyz. Şu mahal men işlemesem biziň hojalygymyza gaty kyn düşýär diýip jogap berdi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy aýtdy. Onuň öwrenen maglumatlaryna görä maddi ýagdaýy pes köp sanly maşgalalaryň çağalary täze il münasibetli geçirilýän bayramçylyk çärelerine de gatnaşmaýarlar. Bu ýagdaýyň aňyrsyna ýatan bir näçe sebäp bar. Azatlygyň habarçysy çağalary täze il bayramçylyk dabaralarynyň mahrum edýän käbir sebäpler barada maglumat berdi. Olaryň bayramçylyga bermäge pullary ýok. Ondan daşgary olaryň bayramçylyk üçin egin eşikleriniň ýokdugy hem maddi ýagdaýy pes maşgalalaryň çağalarynyň bayramçylyk dabaralaryna gatnaşmaýanlygynyň sebäpleriniň biri bolup durýar diýip habarçy bellädi. Soňky wagtlarda okuwa gatnaman hojalyklary maddi ýardam bermek üçin dürli işlerde zähmet çekýän okuwçylar barada Azatlyk radiosy Mary welaýatynyň bilim bölümünden kommentariýa alyp bilmeýär.